Adam hukuklarını qorap çıkış edən merkez Türkmen türmələrində dini inancı səbəbli yüzlərcə siyasi tutsun saxlanıldığını yazıb, onların arasında Rusiyadan Türkmen sana baran iki Türkmen studenti Qaqıcan Halbayfın ve Kemal Saparovun bardığını aidiyar. Düyü Moskvada yerləşən Memorial Merkezinin studentlerin Sankt Peterburqdakı tanışlarına ve Qaqıcanın ecəsinə salğılanıb 10-cu avqustda çap edən məlumatına görə, onlar 2017-ci ilin axirində Türkmen sana dolanandan qısa vaxt sonra tutsaq Şeýhat 15 mahrum edildi. Yaqında adam hukuklaryny gorap çykyş edýän merkez studentler bilen baglanyşykly resmi namalar almak we kadiýet işine gatnaşan kakajanyň ejesi bilen gürleşmegi başardy. Biziň pikirimizçe, hatda resmi materiallar hem hökümiň esasyzlygyny we adalatsyzlygyny açaçan görkezýär diýip merkeziň maglumatynda aýdylýar. Habarda bellenmegine görä 1995-nji 19. ýylda Daşgöz welaýatynyň Göwrogly etrawynda dünýä iňen Kakajan Halbaýyň ejesi Gülşat Orazmedova 2013-nji ýylyň güýzünde Russiýanyň ýokary kujaýyna okuwa giren oglunyň 2017-nji ýylyň noýabrynda türkmen sanyny dolanandygyny 2017-nji ýylyň 6-njy dekabrynda Kakajanyň tanşy onuň bilen 2013-nji ýylda näri Şolwer institutda okan türkmen sanynyň raýaty Ahmet Jumadurdyýew Pulkowa aeroportunda tutsak edildi. Jumadurdyýew uly dogany arslanyň ýol boşçylygyna ka hasaba dini topar bilen bagly gozalan iş sebäpli türkmen sanynda gödlenýänleriň sanawyna girizilýär diýip merkezi ýadyar. Habarda aýdylmagyna görä Jumadurdyýew Russiýada tutsak edilenden gysga wagt soň türkmen sanynyň ýörite gullukları onuň Sankt Peterburg Peterburgdaky tanışlary bilen söhbetdeşlik geçirip başlady. 2018-nji ýylyň ýanwarynda şeýle söhbetdeşlikleriň biri Kakajan Halbay bilen geçirilýär. Merkeziň ýazmagyna görä onu Daşgöz welaýet bilim bölümine çagyryp, şol ýerde Milli howpsuzlyk ministrliginiň iş şäherleri onuň bilen 3 sagatdan gowrak söhbetdeşlik geçirdiler. Oňa Juma Durdiýew tanayanmy? Sankt Peterburgdaky türkmenlerden başga kimleri tanayarsyň? Namaz okuyarsyňmy diýen soraglary berdiler. 2017-nji ýylyň ahyrynda Sankt-Peterburg'dan gaydıp gelen Türkmen studenti Kemal Saparov toslama ayıplamada yağını oğunu kuligançılıkta ayıplanıp 2018. yılın 25. yanvarında aşavatta tutso edildi. 10. fevralda yürito gulluklar onun tutso edilmeğini cenayet işinde guman edilen adam hükmünde resmileştirdiler. 13. fevralda bolsa ol devlete karşı hareketlerde ayıplandı deyip merkezin havarında aydılyar. Kaka canvilen bağlanışıklı hem şuna mengdeş yağday gaytalandı. Türkmen hakimiyetlerinin resmi maglumatyna görä Kakajan polisiýa tarapyndan 2018-nji ýylyň 15-nji fevralynda Aşgabatda saklandy. Ýöne onuň ejesi adam hukuklaryny gorap çykyş edýän merkeze beren maglumatynda hemme zadyň başgaça bolandygyny aýdýar. Etrap polisiya işäri jaň edip, oglunyz gelsin, biz onuň bilen gürleşeris we goýberiris diýdi. Kakajanyň özü polisiýa gitdi. Soň bolsa can etdi we eje meni goýberýärler diýdi. Soňra onuň telefony kesildi. Şondan soň meni onu qadiýet işini çenli görmedi Songri Sonra etraf polisi işgəri yenə can etdi və indi gelip qaqacağının zatlarını alarız deydi. Biz olara protokolsuz hemmi zadı berdik. Qurxanı, flash diski, telefonu, öy kompüterimizin prosesörini, planşeti və sumkanı deyib, merkez qaqacağının ecəsi Gülşadın sözlərini titirlədi. Gülşadın alın resmi cevablarına görə 2018-ci ilin 6-cı fevralində onun oğlu etraf polisi tarafından tutsa ediliptir və Türkmesanın administrativ kodeksinin 345-ci maddasına kılmasına layıklıkta onu kuligançılıkta ayıplanıp 7 gün administratif tutsoluğa hüküm edilip dara. gün akşam etraf politiyasına oğlum bilen duşlar nöydüp geldim. Bir işer menin yanıma gelip kakacağının aşavada ekidilendiğini ayttı. Nire, nem bunu munu aytmadılar. Hekimiyetlerin bir neçesine hat yazdım, cevap yok. Sevit prokuroru bilen duşmağa gittim. Oğlum öldürüldü mü ya ne mi deyip soradım. Ol bir yere can etti, son bolsa oğlunuz aşavadın köpettağı etrafında dedi. Men aşavad şehirin gittim. Sülçü oğlumun kompiyoturunda musulman vağzının tapılandıg sebepli tusu edilendiğine aitti. Aklı uçu tapdım deyip Kakıcan'ın ecesi aitti. Kadetin kararlarının görünüşüne göre Kakıcan Halbayfi Kemal Saparif Konstitutu düzgününü zor bilen ağıdarmak maksadında guromaçılıklı topor tarapından edilen yada metbuotu ulanmak arkali konstitutu tertibini zor bilen üytkötmeye çağırmakti. Guromaçılıklı topor tarapından edilen dini düşmançılığı öyucukdurmakti. Cenayet cemiyeti ni guramaqda we oňa gatnaşmakda dildewşi etmekde ayplandy. Derin öňe netijesine görä ähli jinayätçilikli hereketler Sankt-Peterburgun çärinide amala aşyryldy. 2015-2016-njy ýyllarda Russiýanyň Demiradyk paýtagtynda bolan türkmen sanynyň 12 raýatynyň wahhabi salafy musulman döwünlig we Hizb tahrir dini jemaatlarynyň aglasy bolundyg aydylyar. Şeýle döwletleriň türkmen sannda häkimiyeti ele geçirmäge çaagrandygy, öň işler üçin interneti ulanyndy. Köpçüligiň habar beriş periştelere arkalı Türkmesanda İslam dövletini dörötmeye çağırındı ve şuna mengdeşler aydılyar. Prokuraturanın sözlerinin tersine günahkarlanyanların hükümde görködülen dini hareketlerin haysıdır birine çağırışları ya da dini vağız etmek dil düşük yigrenci öcüktürmek. Havar veriş periştelere ya da internet arkalı mağlumat yayratmak ve şuna mengdeşlere katnaşandığını delillendiriyen suutnamalar yok deyilip havarda aydılyar. Dernavun devamında yeketek zat yağını halbay filen sapar Arifin öz vatandaşlar bilen duşup dini ve beyleki temalar boyunca töhkötdöşlük edendigi şeýle de Russiýadan Rüşen Gazakowyň lekçeler bilen birlikde türkmen dilindäki audio faýllary türkmen getiren bolmagy ýüze çykaryldy diýip merkezi ýadyar. Memorialyň maglumatyna görä 2018-nji 23-nji maýynda Aşgabat şäher kadiýeti studentleri 15 ýyl azatlykdan mahrum edip, olary bir rejimli koloniýada saklamak barada karar çykardy. Kakacan Halbaif'ın karındaşları heni Nidem esasız hükümün gözün geçirilmeyini kazanmağız hinan şiarlar. 2019-2020 yıllarda olar Türkmen sahanın baş prokuratorasına ve yokuru kaziyetine tədə şikayetleri iyiverdiler. İntek onguyn cevap yok deyip memorial merkezi aydiyar. Azatlıq radiosunun bu studentlerin ıqbalı varada Türkmen hekimiyetlerinden şolsanda yurdun daşı oz velayit ve aşavad şehir prokuratoralarından komentari almak sinanşikları başa barmadı.